Gipreyer Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Apreliň ortalaryndan bäri daşary ýurtlardaky köp sanly türkmenistanyň studentleri ýynjylykdan gaçyrýan bir ýagdaý bar. Daşary ýurt diplomlary we olaryň Türkmenistanyň güýji. Türkmenistan özge ýurtlaryň bilim edaralarynyň berilen diplomlaryň ýurtdaky barabarlygyny üýtgeşmeler girdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2019-njy ýylyň 16-njy martyna daşary ýurt döwletlerine berilen ýokary we orta hünär bilimi hakyndaky resmi namalary Türkmenistanyny ikrar etmegiň tertibini tasdiklamak hakynda 1176 belgili karara gol çekipdir. Oňa laýyklykda Türkmenistanyň diplomy kabul edilýän daşary ýurt ýokary hujaýlarynyň sany öňküsinden görnetini azalýan ýaly. Köpler bu täze karardan täsirlenýär. Bu daşary ýurtlarda okaýan ýa-da okumaga istek bildirýän ýaş türkmenistanlylarda we olaryň ýeni atalarynyň arasyna dürli soraklaryň ýüze çykmagyna getirdi. Seslenme döretdi. Dünýä türkmenleri gepleşigi 23-nji aprelde bu temany gozgap forum açdy. Azatlyk Radiosynyň web saýtyny we sosial mediadaky hasaplaryna okuýjylar Türkmenistanyň daşary ýurt diplomlarynyň kabul edilmegi bilen bagly tema hakynda dörli tesbirleri galdyrdy. Gepleşigimiziň başyna şol seslenmelerden bir näçesini siziň dikkatyňize ýetirýäris. Döwletimiz universitetleri açyp beren bolsa yeterlik derejede onda daşary ýurtlarda okujak bolýan ýaşlaryň hem sany azalardy. Öz ýurduňdan gowy yok. Ýöne Türkmenistan beýle mümkinçilikleri döredip bilenok. Ondan peýdasyz guruluşlary etmegi gowurýar. Ýaşaýyş jaý gurmak azaldyp, dürli professiýa ýagny dürli hünär berýän universitetler açsa gowy bolarmyka diýip pikir edýärin. Deyip Maksim Lavrov adlı uloncu YouTube ulgamını değişli videonun aşağına tesvir kaldırıyar. Türkmenistany oňa spesialistler gerek bolsa adamlaryň jüýsüne däldi kellesine garap okuw we iş almaly. Moňa gözegçilik etmek üçin bolsa ýürite halal çyn ýürekden işleýän prezident ınanar ýaly topar döretmeli. Deyip ýürüýte toparlardan haray gözleýän başga bir dinleýiji tema barada öz pikirini beýan edýär. İş ýeri köpeltmesinlerde öz adabyny bilim alýanjy naçar, ejiz çağalaryň höweslerine ýatyrsynlar. Näme üçinkä hemme kararlar halkyň behwidine däldi, halkyň tersine kä. Ýa ylymsyz ýurtda belli adamlaryň döwran sürmekleri üçin zerurmyka? Deyip Nurgeldi Berdiýew lakamly dinleýijimiz aýdýar. İlk başda hökümeti yamanlamagy betediň. Hökümet kömek edip dur ýaşlara. Gerek däl bolsa iwermände bolanokmy milleti. Ýurt gülýaly, men ýalan diýemok. Milletiň ynsaby bolsa dogrusyny diýer her bir adam. Ýurtda salynýan jaýlary görüň. Her bir öýe giриň. Ýekeje aç maşgala barmy? Deyip Bahtiýarowicz lakamly dinleýiji temany aşlyga çekýär. Men teswiriň nämedigini düşünmedim. Bu urlarda eýäm okap ýörenleriň kim tasdiklanmazmy? Şonu bilýän dälseňiz, meniň okuw gutarmagyma diňe 1 ýyl galdy ýa-da bular indi okuwa girjekleri değişlimi? Deyip Begjan lakamly okuýjy Azatlygyň saýtyna tesbir galdyrýar. Gaýrat edäýin, podkurslar näme etmeli indi? Deyip Cemşit İllek fatly dinleýiji YouTube ulgamyna tesbir galdyrýar. Köp sanly türkmenler Duşanbede bilim aldy. Näme üçin Täjikistan diplomy tasdiklanýan ýurtlaryň sanawynda ýok? Deyip Danyar Sirkow lakamly bir ulonju Facebook ulgamyna tesbir galdyrýar. Bu sanawy nireden görüp bolar diýip Dinara Rozmetowa lakamly beýleki bir Facebook ulonjusy sorag berýär. Sorag köp. Ýöne jogap welin o diýennäl. Gelin bir pursat daşary ýurt diplomlarynyň Türkmenistanyň barabarlygy barada soňky habarlara göz aýlap geçilenleri gaýtalalyň. 16 aprelde Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylary bilim budawynyň işgärleriniň paýtagt Aşgabatda mektepleri aýlanyp ýokary sinp okuwçylary we olaryň enatalary bilen ýygnyk geçirýändiklerini habar berdi. Ýygnyklarda häkimetler daşary ýurt diplomlarynyň Türkmenistandaky barabarlygy barada prezidentiň gol çeken täze kararyny düşündirdiler. Raýatlary diplomy tasdiklanjak daşary ýurt ýokary okuwçylarynyň sanawy bilen tanyş etdiler. Diplomy tasdiklamaýan ýurtlara okumaga giden raýatlara resmi kursdan valuta konvertasiýasy ruhsat berilmejekdigini aýtdylar. Bu kararın häzirki wagtda podkurs ýagny taýýarlyk kurslaryna okuýanlara da degişlidigini aýtdylar.
Ýöne kararın kabul edilmeginden öň okuwa girenlere täze güýje giren hökümüň degişli däldigini ma'lum etdiler. Ýurt içindäki habarçylarymyz diplomy kabul edilýän daşary ýurt okuw jaýlarynyň sanawyny Azatlyk radiosyna uratdy. Olaryň hatarynda Russiýanyň, Hindistanyň, Türkiýanyň 10-larça, Gazakstanyň 2, Gürjistanyň 1, Belarusyň 1, Ukrainanyň 3 we Hytaýyň 100den gowrak universitetiniň ady bar. 19 aprelde bilim pudogynyň işgärlerinden hemde güýç gullugynyň gullukçylaryndan düzülen toporlar Daşowuz şäheriniň häkimligine de ilat arasynda daşary ýurt diplomlary barada gürüňdeşlik geçirdiler. Onuň dowamında häkimetler Türkmenistanda diplomlary ikrar ediljek, studentlerine okuw üçin valyuta konvertasiýasyna ruhsat beriljek, daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynyň tasdiklanan sanawy eglan etdiler. Raýatlar täze sanawy laýyklykda okuw jaýyny taýlamagy maslahat berdiler. 22 aprelde Azatlyk radiosyna Belarusyň bilim ministrligi tarapyndan ýaýradylan bir resmi hatyň esasynda Türkmenistanda diplomy kabul edilmejek 146 sany ýokary hüner uğrunyň sanawy hem de agzalyan resmi hatyň nusxasy gelip gowuşdy. Bu şeýle bolup geçdi. Resmi hatda aýdylmagyna görä 10 aprelde Türkmenistanyň bilim ministrligi Belarusyň Türkmenistandaky elçihanasyny daşary ýurt diplomlary barada Türkmenistanyň täze düzgüni bilen tanış edýär. Görnüşinden soňra Belarusyň Türkmenistandaky elçihanasy Belarusyň bilim ministrligini Türkmenistandaky täzelik bilen resmi ýagdaýda habarladýar. Belarusyň bilim ministrligi döwlet edaralaryna uğradan hatynda Türkmenistanly studentleri ýokary okuwa kabul edende bu ütköşmeleri göz öňünde tutmagy maslahat berýär. Resmi hatta daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynda 146 sany hüner uğru boýunça alynan diplomlaryň Türkmenistanda kabul edilmejekdigi ýöne dünýäniň awraly universitetlerinden alynan diplomlaryň kadadan çykma görnüşinde kabul edilip bilinjektigi aýdyldy. Belarusda köp sany Türkmenistanly student ýokary bilim alýar. 24 aprelde 10 gün töweregi dymaşlykdan soňra Türkmen medeniýeti daşary ýurt diplomlarynyň Türkmenistandaky barabarlygy barada bilim ministrliginiň taýýarlan düzgünnamasy çap etdi. Bilim ministrliginiň düzgünnamasy Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2019-njy ýylyň 16 martynda daşary ýurt döwletlerinde berilen ýokary we orta hüner bilimi hakyndaky resmi namalary Türkmenistanda ikrar etmegiň tertibini tasdiklamak hakynda çykaran kararyna esaslanýar. Oňa laýyklykda türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda bilim almak mümkinçilikleri çäklendirilýär. Täze düzgün 2019-njy ýylyň 16 martyndan soň okuwa girenlere değişli bolup, onda daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynyň ýokary bilim hakyndaky şahadatnamalaryny Türkmenistanda ikrar etdirmek üçin zerur dokumentleriniň sanawy hem düşündirilýär. Oňa laýyklykda Türkmen hökümetiniň salgy beren ýurtlarynyň ýokary okuw jaýlaryna bilim alan raýatlar diplomlaryny Türkmenistanda tasdiklatmak üçin arzalaryny, pasportlaryny, diplomlary eger gyda ýurtlaryndan alynan bolsa, onuň türkmen diline terjimesini, beýleki ýurtlardan alynan bolsa, onuň kanunylaşdyrylan göçürmesiniň türkmen diline terjimesini, ýokary okuw jaýynyň öz ýurduny akkreditasiýa edilenligi barada guwahaty hemde universitetiň arxiv kepilnamasyny Türkmenistanda diplomlary tasdiklayan topara hödürlemeli. Türkmenistan daşary ýurt diplomuny tasdiklatjak raýatdan döwlet synygyny alýar. Zerur bolan halatyny ondan öz uğru boýunça belli bir möhlet eçenli yerli ýokary okuw jaýlaryna goşmaça bilim almagy hem talap edip bilýär. Siz Türkmenistanyň daşary ýurt diplomlary baradaky täze üýtgeşmelerini goldaýarsyňyzmy diýen soraw boýunça Azatlyk radiosy 23-25 aprel aralygynda sosial mediada we öz internet sahypasyna pikir soraşyk geçirdi. Saatda geçirilen pikir soraşyga 80 gezek ses berildi. Olaryň 48% täze düzgüni goldap ses beren bolsa, 44% oňa garşy ses berdi. Gatnaşanlaryň 9%-ni täze üýtgeşmeler gyzyklandyrmaýar. Facebook ulgamyna geçirilen pikir soraşyga 2 güniň dowamyna 44 adam gatnaşdy. Olardan 23 adam täze düzgüne garşy, 19 adam onu goldap ses berdi. Türkmenistanaky daşary ýurt diplomlary bilen bagly üýtgeşmeleri türkmenler we asly türkmenistanlar beperwa galmaýar. Olar sosial media sahypalaryny täze düzgün barada öz pikir garaýyşlaryny beýan edip reaksiýa görkezýärler. Meniň daşary ýurtdan 2 sany diplomum bar. Hiçesinem tasdiklatmadym. Etmek planymda da ýok. Goşumy topladym da göçüp gaýtdym Türkmenistandan. Şolgaý tam aňsat boldy. Diýip Mährimer ulaqymly Facebook ulanjysy ýazýar. Tesbirleriň arasynda şu düzgün patkurs ýagny taýýarlyk kurslaryny okuýanlara da değişlimi diýen sorawlar gaýtalanýar.
25-nji aprelde Dünýä Türkmenleri gepleşigi bu tema bilen bagly interwiu haýyş edip, häzirki wagtda Türkiýede bilim alýan bir studente mikrofon uzatdy. Ol häzirki wagtda Türkmenistanly studentleriň köpüsiniň alжyraňy ýagdaýdadygyny, gorkýanyny aýtdy. Giňişleýin interwiu bermekden sypaýaçylyk bilen ýüze wurdy. Dünýä türkmenleri Türkmenistanyň täze düzgün bilen bagly dünýä tejribesi bilen gyzyklanyp, ýokary bilimini Norwegiýanyň ýokary okuw jaýlaryna tamamlan we Türkmenistanyň şertlerden habarly hemde häzirki wagtda Ýewropada ýaşaýan asly Türkmenistanly nazar bilen 25-nji aprelde söhbetdeş boldy. Ýewropada we umumyň gün matardaky ýurtlar hersiniň öz bir belli bir şertleri bar. Daşary ýurtda alman diplom tasdiklamak üçin. Meselem Norwegiýa ýaly ýurtda gün matardan alman diplomlary ýa Bologna prosesine degişli universitetleriniň diplomlary arkaýynlykda tasdiklanýar. Emma Orsted ýaly ýurtlaryň diplomlary bolsa kynçylyk bilen tasdiklanýar. Onuň sebäbi Orsedde diplomy satyn alyp bolýanlygy. Şonuň üçin men pikirimçe bu Türkmenistanyna edilýän üýtgetmeler bir tarapdan dogry ýöne haýsy esasda şol plan bir universitetiň diplomynyň tasdiklanyp beýlekiň tasdiklanmalygy açyk prosesde belli bolmaly. Şo spesigi meselem haýsy uğurlar, haýsy universitetleriň diplomlary kabul edilýär, haýsylar tasdiklanýanlygy belli bir prosese görä bellenmeli. Şo şertleri öňünden açyk bolmaly. Meselem dogry islenlik ýurdun, islenlik ýokary okuw jaýynyň diplomuny tasdiklamaly diýen bir zat ýok. Sebäbi daşary ýurtda da her türlü ýokary okuw jaýy bolan hili pesi var, hili bowsy var. Emma meselem Orsedin universitetlerine diplom satyn alyp bolýar. Şolar ýaly ýagdaýlaryň öňüni almak üçin belli bir proses bolmaly. Şo prosese görä tasdiklanýan we kabul edilýän universitetler bolmaly. Ýöne elbetde Türkmenistan bu işi gowy ýerine ýetirip bilermi ýa ýetirip bilmezmi bolýan başga görün. Diýip nazar aýtdy. Türkmenistanyň bilim ministrligi daşary ýurt diplomlaryny kabul etmegiň düzgünlerini metbuatda çap etdi. Muňa daşary ýurtlardaky okuyan studentleriň görkezýän ýynjylyksyz reaksiýalary barada nazar şeýle pikir beýan etdi. Bu ýagdaý ýani okap gören adamlara her türlü panika salyp biler. Meselem okuwy utoranyndan soň meniň diplomum tanalarmy, tanalmaz diýen soraw peýda bolýar. Şol soraw esasynda onuň geljekdekiler başgarak pikir eder. Olaryň şo spesige salgylanyp plan ýere okuw istem tanaljak ýa bir plan ýere istem tanalanok diýip gödüňüne tutsalar diýip nazar aýtdy. Azatlygyň okuyjylarynyň sosial mediada edýän gürrüňlerinden ugur alsaň, häzirki wagtda daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanly studentleri esasan näwellilik we gümürtüklük agyr güne salýar. Olar öz diplomlarynyň tasdiklanyp tasdiklanmajakdygynyň huwatyr edýär. Beýleki tarapdan olaryň öwre diplomlarynyň Türkmenistanyňky barabarlygy däl eýsem, diň jalyş üçin Türkmenistana dolanyp diň jalyşdan soň ýyllaryna okuyan ýurtlaryna gitmäge türkmen häkimiýetleriniň ruhsat berip bermejegini de alada bildirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna şeýle habar çap boldy. Onnaky maglumatlary görä Täjikistanyň bilim alýan ýüze golaý Türkmenistanly talibiň şu okuw ýylynyň başyndan bäri Türkmenistanyň Täjikistana gitmeklerine ruhsat berilmeýär. Türkmen häkimiýetleri bu ýagdaýlara düşündiriş bilen köpçüligiň öňüne çykyş etmeýär. Täjikistanyň ýokary bilim alýan Lewap welaýatynyň ýaşaýjysy 31 ýaşly dünýäniň 24-nji aprelde Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä, Duşanbede bilim alýan Türkmenistanlaryň sany az däl. Ýöne olar ýyllaryny Türkmenistana dolanyp baranlaryna iş üpçünçülüğünden hem kötönýär. Теперь это слишком, понимаете? В нашем маленьком деревне... Indi Türkmenistandan Täjikistana studentler pedagogika uğrundan bilim almak üçin köp gelýärler. Diňe biziň 5000 ýaşaýjyly owamyzdan Duşanbede 50 adam okuýar. Türkmenistanda muallimleriň aýlygy $500, şonuň üçin ýaşlar muallim bolmak isleýärler, emma hökümet olary iş orunlary bilen üpçün edip bilen okdyp Täjikistanda bilim alýan Türkmenistanly student aýdýar. Daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanly taliplaryň anyk sany ma'lum näl. Ýöne meselem resmi bolmadyk maglumatlary görä Täjikistanyň ýokary okuw jaýlaryna 4000 töwerew Türkmenistanlynyň bardygy çak edilýär. Fevral aýyna Aşgabatda eden saparyny mediada eden çykyşyna Russiýanyň daşary işleri ministri Sergey Lavrov 30 000-den gowrak Türkmenistanlynyň Russiýada bilim alýanlygyny aýtdy. Şu ýylyň fevral aýyna daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanlaryň Aşgabatyň halkara aeroportundan daşary ýurtlara goý berilmeýänligi barada dürli habarlar peýda bolupdy. Mart aýyna Türkmenistana daşary ýurt universitetleriniň ikrar edilmegi barada täze karar çykdy. Aprel aýyna bu karar jemgyýetçilige ýetirildi. Üstümizdäki günlerde nähili täzelikler bolar.
onu wagt görkezler.